стремление ко всему гармоничному. Найти решение для этого программа интуитивного типа, специально созданная для изучения Я делал все, что велел мне Сталин. Это был его план. Потише, я как раз не доверяю тому, кого не берет никакая пуля. Твоя ошибка придумана. Ошибка? Я вычисляю жертву по запаху. Пробегаю километры, пока вы трясетесь вонючим джипом. Fikir arkalı televizörü ya da telefonu dolandırıp bilyasmi? Ya da telepatik söhbetleşlik edil benim edişmeyal. Bu videoda öğrenirsiniz nädip renkleri eşitip bolýar. Enjamlary pikir arkaly nädip dolandyrıp bilýäs. Fotokopiya we eremeýän şokolad döwrüden institut näme iş bilen meşgullanýar ve beyin implantlary biziň geleceğimize nähili täsir eder. Matrixa kinosunu gördünüzmü? Ýadyňyzda bolsa şo taýda Neo söwüş sunutyny öğrenmek üçin kompýuter programmasyny beýnine ýükleýär ve birnäçe sekundda ýatan ýerinde aňsaçyk bilen görüşmäni öğrenýär. Карате, кемпо, тэквондо, пьяный стиль. Я знаю кунг-фу. Elbette gowy bolardy. Günümizde beýle tehnologiýa bolan olsa, hiç hili hereket etmän, wagt sarp etmän, öğrenmek istedik zady beýnine ýükleýän we bolly. 2016-njy ýylda Elon Musk tarapyndan gurulan, 2017-nji ýylda dünýä tanıdylan Neuralink kompaniýasy beýle zatlar höderlemeselerde aýdyşlaryna görä pikir arkaly telepatik söhbetleşlik, telefon ýaly dürli enjamlary dolandyryp we oýun oýnap biljeğimizi aýdýar. Munyň ýaly zatlar köpüýimiziň ünisini çekse-de ýöne Neuralink kompaniýasynyň ilkinji maksady ysmaz adamlara Alzheimer keseli we şuňa meňzeş hassy adamlary keselinden bejermek. Bütün görýän zadymyz, duýýan, diýýän ýa-da pikir edýän zatlarymyzyň maglumatlary beýnimizdäki neyronlarda saklanýar we daşarky dünýäde maglumatlar almak üçin jogapkardyr. Elimiziň edýän hereketini, aýtjak sözlerimiziň barysy bärden dolandyrylýar. Beýnimizde 100 milliarda ýakyn neyronlar maglumatlar goýberýärler we kabul edýärler. Edýän, ýöriteleşdirilen işlerini bağlılıkda, dürli şekilde ve görünüşde bolsa-da adatça 3 bölekden ibaret. Signal alýan dendrit, signal hasaplayan soma ve signaly goýberýän akson. Neyronlar dendrit akson signallary almak ve iýermek üçin sinaplar arkaly bir-birine baglydyr. Bu bağlanışyň kömegi bilen neyronlar maglumatlary himik signallar ulanyp bir-birine goýberýärler. Bütün bu aragatnaşyk bolýaka gysgaça aýtjak bolsak, potensial hereketiň bolýan ýerinde tok emele gelýär. Ve bu dören toku Neuralink kompaniýasy ýazga geçirip bolýar diýär. Muny başarmak üçin olar 20 tengelikden uly bolmadyk bir çip döretdiler. Çipin içinde 1024 sany elektrod ýerleşdirilen. Bu elektrodlar saç taryndan 10 esse ýaly inçedir. Çipi beýne ýerleşdirmek üçin kelle sünkünde 2 santimlik döşük açyp elektrodlar ýerleşdirilýär. Elon Musk beýle operasiýa geçirip bilmek üçin näli ökte doktorlar bar bolsa-da adam üçin çylşyrymdygyny aýdýar. Şol sebäpden Neuralink tarapyndan beýne çipi çalt we takip ýerleşdirmek üçin ýörite robotlar döredildi. Robot gaty kiçe iňe saýasynda haýsy bir damara ýa-da arteriýa degmezden beýne elektrodlar ýerleşdirýär we beýne daklan bu elektrodlar potensial hereketiň bolýan ýerindäki dören toky ýazga geçirip maglumatlary çipe goýberýär. Çipim öz gezeginde maglumatlary algoritma koduna öwrýär. Mysal bilen aýdaýyn, sesimizi ýazgy edişimizi ýaly düşünelim. Ses tolkunlary mikrofondan kompýutere geçýär we şo taýda ýanky ses algoritma arkaly syfrowy formaty öwrilýär. Kompýuterde hat ýazjak bolsak, klawiatura ulanýas. Televizorda kanaldan kanala geçirjek bolsak, pult ulanýas. Ýagny ýöneki aýdanymyzda durmuşymyzy ýeňilleşdirýän maşinlary ulanýas. Neuralink'in döredýän çiplary hiç hil interfeysi ulanman
telefon, kompüter ýaly enjamlary diňe pikir arkaly dolandyrmaly mümkinçilik döredýär. Ýagny beyin-maşyn interfeysi. Pikir arkaly telefony, kompüteri dolandyrmak üçin çip Bluetooth kömegi bilen enjama baglanýar. Çipin zaryady bir güne ýetýär we çip kabelsiz zaryad ediler ýaly döredilen. 1960-njy ýyllardan bäri ulanylýan ilkinji implantlardan biri kokleer implanty. Adyna näme boldugy belli bolmasa-da, ýöne köpüňi şoňa meňzeşlat görensiňiz. Hatda ýadyma düşýär, meniň mamam bu implanta meňzeş aparat takýady. Kokleer implanty eşidiş duýgusyny ýitiren ýa-da ýuwaş eşitýän adamlara sesleri eşitmesine kömek edýär. Kelläniň içinde yerleşen aparatyň bir bölegi daşarky mikrofondan elektrik impulslaryny adam nerv ulgamynyň düşünüp biljek signallaryny öwrýär. Bilişiňiz ýaly telefon, kompüter we beýleki ykjam hasaplaş enjamlary gündelik durmuşyň bir bölegi. Ýöne ysmaz adamlar olary ulanmak kyn bolup biler. Käbir prosotlarda hiç ulanyp bilmeýärler. CyberKinetics tarapyndan döredilen BrainGate beyin implanty 2004-nji ýyldan bäri ysmaz adamlarda gözle geçirýärler. Soňky gözlemleriniň birinde 3 tapawutly ysmaz adamlar diňe aňlaryny ulanyp WhatsApp'da bir bilen ýazyşdylar. Birisi Google'da orkida nädip seretmeli diýip gözledi, birisi olsa YouTube'da video seretdi we aýdym dinlemäni başardy. Bu zatlar edil kinolarda görkezilişi ýaly owadan bolmasa-da, ýöne bir enjamy pikir arkaly dolandyrmak uly üstünlük. BrainGate'in işleme şekli Neuralink'in işleme şekline yakın. Ýöne bärde çip Bluetooth arkaly dälde enjama gönü bağlanşykly işleýär. Ýagny beýne dakylan çip neyronlaryň signallaryny kelläniň üstünde signallary kodlayan enjama baglanýar. Olam öz esasında kompütere baglanýar. Hem de bu gözlemlerde ulanılan UT-Array çipleri Neuralink çiplerine garanda galın ve 10 ýaly elektrod sany az. Battle Memorial Institute'un işgärleri bir wagtlar fotokopiya, kruiz dolandyrşy we eremeýän şokolady döretmäne gatnaşdylar. Häzir bolsa beyin implantynyň üstünde işläp başladylar. 2010-njy ýylda 19 ýaşly In Burkett ummanda suwa ýüzýän wagty onu güçlü tolkun suwuň düýbüne urýar. Urmagyň esasında In Burkett'in bedeni şo wagda gymyldamasyny besedýär. Bagtyna dostlar ýetişip hassahana gidýärler we Burkett'e durmuşynyň iň gynanç habaryny aýdýarlar. Burkett'in kiptinden aşağı ysmaz bolýar. Bir näçe ýyllardan soň bu wakany Battle Memorial Institute'nyň işgärleri eşidip Burkett'i gözlemçilere gatnaşmasyna çağırýarlar. Elbetde ol teklifi kabul edýär. Gözlerde In Burkett'in beýnine Neuralife adly bir çip takylýar. Bu çip edil BrainGate çipi ýaly beyin signallaryny kelläniň üstünde duran enjama öwredýär. Ýöne işleme şekli biraz tapawutly. Kellesiniň üstündäki enjam signallary kompütere öwredýär we hassanyň ellerine elektrodlar baglanýar. Gysgaça aýdanymyza ýanky kompüter adapter hökmünde hyzmat edýär. Ýagny beyinden ele goýberilen signallary bedeniň içinden däldem, eýsem bedeniň işlemeýän bölegini aýlaw edip daşardan signallary elektrodlaryň üstü bilen goýberýärler. Bu iki misalda ysmaz adam hökman suratda bir ýere bagly bolmaly we enjamlary diňe gözekçileriň kömegi bilen baglap boljak. Baglamasam bir näçe saat alýar. Düşünşiňiz ýaly bu tehnologiýany ulanmak aňsat bolmaýar. Elon Musk'ın aýdyşyna görä Neuralink çipini dakan adam adatly adamdan tapawut bolmaýar. Ýagny bir enjama bagly bolmaýaňyz, kelläňizden çykyp durjak kabelleriň ýerine telefondan ýa-da planşetlerden dolandyryp bilýäňiz. Neuralink şeýle hem beýleki iki kompaniýa tapawutlukda beýne dakylan çipi derin aşagyna ýerleşdirýär we implantasiýa edilen soň doly gizlenýär. Geçen ýylyň awgust aýynda Neuralink täze çipiniň demo görnüşini 3 san doňuzda görkezdi. Täze diýänimiň sebäbi köne görnüşinde beýne dakylan çip gulak arkasında duran enjama dakylýardy. Häzirkisinde olsa gulak arka enjamyny aýyrypdyrlar. Şeýlelikle bu çipi ulanýan adamyň daş görnüşinden hiç zat belli bolmaýar. 3 san doňuz diýipdik. Doňuzlaryň birine çip dakylmadyk, birine dakylyp çykardan, birine olsa dakyly. Neuralink işgärleri bu 3 doňuzyň bir-birinden we adaty doňuzlardan hiç tapawut bolmadygyny görkezdi.
adamlyk gözleglerini 2021-nji ýylyň içinde edilmesine garaşdyrylýar. Häzirlikçe Neuralink kampaniýasynyň maksady iň gowy neurochirurg, robototeknik we şoňa meňzeş hünärmenleri toplamak. Şu we şunun ýaly kampaniýalaryň edýän işleri ysmaz adamlaryň durmuşyny ýeňilleşdirmek we geljekde adatda adamlaryň özlerinin gowlaşan görnüşinde öğretmek. Men size günümizde beýle adam bar diýsem, näle görýäňiz? Awa, geljek köp uzakda däl ýaly. Eger geljegi biz şeýle pikir edýän bolsak. Tanış olun, bu Neil Harbinson, ilkinji kiberg adam diýip hasaplanýar ve ol renkleri eşidip bilýär. Awa, ýalňyş duymadyňyz. Bu kiberg adam renkleri eşidip bilýär. Agzyndan öze şey diýär. Neil ören seyrek kesel bilen dogulýar we ýaşlykdan hemme renkleri bir renkde görýär. Diňe çal renginde. Bu keseliň ady achromatopsia. Uly ýaşly adamlar gowulýandyr. Öňler telewizorlar diňe gara ak rengindedir. Ýöne ol adamlar diňe telewizoryň içindäki renkleri gara ak renginde görýärdi. Neil bolsa asmany, gülleri, gurşap alan bütün dünýäni çal renginde görýär. Şu wagt Neil'in kellesinde bir çip bar. Çipim kellesinden çıkıp duran antena bağlı. Bu iki encam Neil'a renkleri eşitmesine kömek edýär. Kelläňizde soru döräp biler. Renkleri nädip eşitip bolýar diýip. Renkleriň ýygylygy bar. Rus dilinde aýdanymyzda renklerin çistatasy bar. Ve bu encamlar renk ýygylygyny, ses ýygylygyny üýtgedýär. Ýagny öňdäki duran sensor renk maglumatlaryny alıp çipe öwredýär. Çip renk ýygylygyny, ses ýygylygyny üýtgedip gulagyna iýberýär. Bütün renkleriň öz tonlary bar. Şeýdip Neil renkleriň seslerini ýatlap tapawutlandyryp bilýär. Neil adatda adama garanda infragyzyl hemde ultramelewşe şöhlesini tanap bilýär. Neil ýaly adamlaryň aramyzda ýaşamasy käbirler üçin gaty üýtgeç gelip biler. Käbirler üçin evolýusiýanyň bir bölegi bolup biler. Belki de beýle implantlar arkaly adamlar özlerini adam hökmünde ýitirer. Ruhy we fizik taýdan özüni östürmän, emeli görnüşler bilen ösmäni synanşýar. Şeýlelik bilen tehnologiýa aňyna täsir etmäne mümkinçilik berýär. We adam şahsiýetini ýitirýär. Yüze kibergler çykýar. Belki de şeýle üýtgeçliklik adamzady has ösen durmuş ýoluna alyp barar we ahirinde dünýäde keselleriň we şuňa meňzeş zatlaryň bolmazlygy bilen durmuşyň sazlaşygyna ýeteriz.